Salam aleýkum eziz watandaşlar Türkmen halky. Şu taýda aýdyp geçjek bolýan zadym öz türkmen halkymyz käbirleri kommentariýa ýazyp aýtýarlar köp kişi Türkmenistan asuda ýurdumyz bar gül ýaly ýaşap ýörüs diýýär. Türkmen halky Men öz türkmen halkymyň gorkak däldigini men tak bilýän özümiň. Ýöne diktatora garşy elmydama göreşmeseň, elmydama şunýa gün görüp durarsyň. Bir aýtjak bolýan zadym käbir adamlar nu köp kişi Türkmenistandan çykyp bilenok daşary ýurda. Daşary ýurda çykyp ýaşaýşy görüň. Özüňiz görüň. Näçe pul gazanyp bolýar, näçe aňryňda galýar, näçe çykdaýjyň çykýar. Obşim, gepiň gysgasy aýtjak bolan zadym asuda ýurdumyz bar diýýäňiz. Asuda ýurdumyz bar. Dogry, uruş ýok, olam dogry. Ýöne bu diktator režimi hemme zatdan beter daže. Adamlar aç galyp, Adamlary kopeýikme-kopeýik, teňňeden teňňä çenli sanap-sanap, ertirki gününi düşünip, köp kişiniň hojalygy uly, çagalary bar, köp çagalary bar, bir zat eklemeli, ýöne bir zat günlerini görjek bolýarlar. Käwagt adamlar gynanyp oturýandyr. Näme etjegini bilmän, nädip eklejegini bilmän hojalygyny. Käbir adamlar Muny ýaly ýagdaýa düşen wagty adamyň psihikasam üýtgäp başlaýar. Prosta käbir adamlaň özlerini öldüresi gelip, zaýa edip, ölesi gelip, şon ýaly pikirlerden bolýan adamlaram bar. Çünki Türkmenistanyň ýagdaýy şu wagt. Türkmenistanda diktator režimi. Gurbanguly Berdimuhamedow edenini edip ýör. Eger şo.